Aha. Buyur. Salam Kurban ağa. Kavmiyadan yaşım tamam atıyorum. Ha şükür dayı. Bir yanındaki adı İsa. Türkmen oğlan. Bir 150 kilometre şehirden Anarrak'ta yaşayan Simin şehir deyip ovatında. 10 yıl yanında ben oturdu bile oğlan. Bir terhette yaşaya. Onun üstü terhette şu mağazalı geçiyor yanında ahun var. Şu ahun veren şu terhede var mağar ödemen ümür bolanda ağrıyıp geçiyor. Onun üstüne sallatta kabat geliyor. Yani ahunu atıp öldürüyorlar. Bu öldü 5-6 yerini ok deyip yararı o diye. Yararı olan yağdayında onu adır anarda öldü. Bir karab istiyatı yükleyeme o vahabi. Bir yemetleri o ajdarın istudiyeti valla. Owo. Şoňa da mıň diýerler. Hem çatdy da garana adam düşündürerdi. Ha. Näçinji ýyllar Berenin özüne. owo bolýar. Suratyna görünär gerekem. Düşünmedim Kurban. Näçinji? 2008-nji ýylda. Ha 2008-nji ýylda. Ha. Ha. Ya bolýar Kurban ağa bolýar. Berenin özüne suratyna surat görünýärmi? Şundan ayrılmam. Suratymyz görünýärmi? Görünýäňiz. Ýöne ýeme ýerini çalsaňyz. Bolýar. Salam. Gowumysyň bir ödüňe bir tanışdyr. Yaşul näil ýagdaýlar? Allah'a şükür. Ödüň näýil, gowumysyň? Gawy, Hudaýa şükür gawy. Allah kuwat da. Ha. Arm Ýeme kan hereket etmesen, sesin gowu elýär-de, hereket etsen, onuň ýeme programy ýeme diýär, onuň asylýa. bolýar. Eýballama, doňduk. Aýry doňma hökmanam dällärini ul hereket etsen ýeme diýär-de, ýani internet gowşak bolanyň asylýa. Bolýar. O bir ödüňi tanışdyr. Men adym İsa. Men adym İsa. Gatuwy. İsa. Men 2008-nji ýyllar öwrümdänim 87-nji ýyl. 87-nji ýyl dowun. Ha. Han başynda neçeni bu gurrun var İsa. Men şu 2008-de basıldym da şeýle. Nädip bolun bir wakaň bir gurrun var. Tergetde mal wagtyňmy ýa-da başga da adetdiňmi? O ýanyňda kim bardy? Orada biz mal yitirdik, mal. Aha. Biz şu Tehret boyda yaşayıp şadamdyk biz. Şadamdyk, o ýanymdakylar paşdy 40-45 ýaşlaryna diksenim de. Aha. Onşonda mal yitirip Tehret boyda şu tarlarda biz malymy özlep berdik. Fakat ömürleş bolup hawa burtluk bolup aňyryp geçenimde bilmeýän galyp bilýärmi? Aha. Ondan sonra aňyryp geçenimde bilmeýän galyp giýjeň de ýardy. Ay birden nänim ýani diýen ay bir topar tallatlar, bir topar miniseler de yarakly biziň çykyp durun dip atyp bide ýanymdakylaryň ikisi atyp öldürdiler ýanymdakylary. Bilen kellelerinden näde, ýüreklerinden näde, karoçy ikisi atyp öldürýär, şol öldürdiler. Ondan gaçyp hamana ýygymy öwrüleyip gaçyp barýarkan ayağımdan attılar. Ayağımdan attılar. Şu tayda men hiç kıymıllap bilmedim. Hiç kıymıllap bilmeni ayağımda üzülüp yanak oldu. Ayağım kesilen yağlı oldu. Onlara men daşım aldılar. Bir topar sallatlar, bir topar meniteler, yaraklı, gaflı.
bir adayla, oqla, zat edip men şeýle ýaralyat ýakamdanym daýaw minitiler gelip men bu hordondan gasap kim sen, kim bolýan senin diýip amala diýdiňler näme diýen bir ulaqan bir näme diýen bir atışmany da gelen ýaly ýa-da bir hökümeti şolanda hökümetinden elinin almany gelen ýaly edip şeýle ejidiler burup zat edip bu hordondan gasap onu ayağımda ok degil, onu da ayağım ok degil yatyp kan yaraklaryň arkasy bilen men ayağıma vurardylar, arkama vurardylar. Atyk kanla biterken gitti menin, yaman kan kän gitti. Şu wagt näçe ýaşyndadyň? 20 ýaňy ýaşan bolmaly. Ya 20 ýaşan okmy? Şu wagt men 22 ýaş. 22 ýaşynda. 22 ýaşymda. Şu wagt 22 ýaşymda da nädenim 35 ýaşymda şu wagt. Ha. Näme 10 ýyla beýle boldum. Evet boşanmadan yine 6 aydan 3 yıl oluyor. Ha, ýaňy boşapdyň onu. O ýaňy boşadym. Ha. Şu Qur'an agadarlar hemme bile boşadyk. Ýöne tadyda ýaňy boşadym da, ýaňy yine 6 aydan 3 yıl oluyor da boşanma. Ha. Ondan şeýle bir maşyny, bizim maşyny ýüklediler. Akçak olup da bir yerini bilemek nere akçaklarını giyeceğin yarı birinci men olan ölünü bilmedim ki. Sonra bir göt açık maşini yüklep Kamaz yanak maşin birinci men okladılar, taşlak verdiler, talladılar. Sonra göt açık maşinin arkasına, yedine. Ondan sonra olan kısını zınk verdi. Men şu taydı bildim, ola zan onu ürüttüler şu wagt. Şu taýda bildim da şolan ölenini. Oladan öyle näme diýen okunmara geçmek gerek da namlarynyň. O şeýlelik bilen bizi mene bilemek nere galyp barýarlaryny bilem özümden gidipden, hoşumdan gidipden bilmeýänlerin bir banisa ýanak yer. Yani kiçi yerde banizeden kiçi yönüşüp amana vraç ve doktor şunu yaptı var da içinde. Onun şu taýda yeniden özüme gelimden sonra daşın doly doktorla onun belki seretýän ayalla gelle şu taýda amana keseli seretýärler daşym alyp durlar. Onlara gözüm açtım, suğsap ürüp baryan diňe suw diýenler fakat. Ürüp baryan diňe suw diýen olar da paktan öledip agdymdan bir ýadylar. Diňe suw içmek bolanok diýip. Şu wagtlardan ýeniden näçeden men geldi. Näçeden men gelip aýyrlyň kenary, aýyrlyň beýlek braşlar, aýyrlyň beýlek men ýene ordomda tutup meni gysap öldürecek ýaly bu hordomdan daýaw menler de öldürdi. Sen kim bolýan, sen nereden geldin? Ola ona için beýle kepli ýaly diýsen, men meni beýle gurleşdir, ola men ýarymdakyla zatlar sakallydylar, bilýärmi? Ahunlar. Sakally, ýani ak eşki ýaly, olar omşony pikir etdiler, olar kim? Men kim hamana? Hamana gelipdirin Türkmenistana şolun hökümetinin ellerinin Almanya gelen ýaly görüp mahkum makam diýip şeýle köseýärdiler meni. Onlara ayakta da ok ýaty, ayak köp çiş. Ayakta da ok, daňaly ayak. Şol sorak jogap edilýän erik ekitdiler. Bir näçe aýlap otada sakladylar. Kemme. Kenbe. Dawo. O taýda da ýeneden sakla, sorap, ýyda sen nerden geldin, sen kim bolýan? Mene gururdylar meni sorap bu kalla. Ondan soň tok bererdiler.
şinyarak bir zatlar vardı mentlerinin şöyle hemen ennamına degirenle seni tok tutuyor. Be. Onu şu ettirip meni tok verip sorak cevap ederdiler bana. On hemen sen keplemesen seni öldürür. Sen kim bolýan? Sen ayağını keser. Şinyarak Şinyanak korkuzardylar şinyanak keple gelen. O näme soruýarlar, soranlaryny biljek bolýan zatlar bolmaly. Ola marşyn soruýardylar, men ýanymdaky ölülle kim? Onu siz näme üçin Türkmenistana geldiňiz? Olan fikirlerini näme ýan haýdarym da. Men näme diýin? Bir amerikanski kino gördüňmi? Rambo diýip biri bardy. Owo. Amana men bir şonýarak oglan, şonýarak adam şulan hukumetin hamana ellerden Almanya gelip durun. Şu yanımdaki ölülle gelip. Deme men yanımdaki bir münt deme haýsy terk etdi. Niýeräň demesinde ýa etirek gurgun tarapdamy ýa-da etirek Kızıl etirek diye eşitlemedin. Owo kızıl etirek. Kızıl etirek tarapdan geçti. Ondan aygara şeylilik bilen hama kemme zat kaymy çay kemme bilen geçti. Yoş billili men hiç dat ağlamok da dedemek ýöne garat. Diýelemme. Diýelemme ýöne wapşe näme diýeyim bir aralapdylar da gawja. Statya odama goýupdylar Wahhabist terörist. Wahhabist foronu näme bolýandan özleri bilen mesele hukumetlerine karşı. Amana şu men ýanymda sakallydylar. Äki börkli bolýar, aqully goýýar. Owo. Bu sakally zatly bolanlar men şeýle düşündim Türkmenistandan. Amana şu akça könek gelmeýärmi? Mollalar geýýär. Owo. Men ýanymdakylar şo ýanyk eşigi bardy. Özü aqully, dogurdy, aqully. İranlı kerman yani bir ervet gözlerilme. Ya onu her kim şonarak işkeyenle Wahhabist bolýar. Ya her kim şonarak işkeyenle amana bir bomba eline bir bomba alıp eline yara alıp olan gözlerini şu gelýär. Amana şu sakally adam, ak börükli terörist. Yani şun eline yarak badır, ya şun eline bomba badır. Bizim hukumetimizde şun yarak olan gözüne gelip çetirip men köse yardılar. Onlara şeylik bilen bir näçe bir kembede vurup tok berip zat berip geçirdiler sorup jogapsyn yani. Ayakda güpçiş sonra bula yuwaş bolýarlar bilýärmi? Sonra meni bannyta ketip Aşgabatyň bannytysynyň ayağım bejerdi hamana ayağımdan ok çıkaraýlyp akidip otar bir aymy 20 mun sakladylar belli. Ýöne çıkardylar ki oky. Oky çıkardylar. Ýöne şu wagt ok degende men ayağıma ok degdi. Men ayaklarym horlandy. Ayaklarym horlanyp barmaklarym şu aýny şu barmak elim barmak ýanyk ýöne düşýär. Şu adam ne 14 yıl. Şu wagt degende meýle häzir de barmaklar aslında wapşa gymyllar, şeýleji de bolan. Ene aýsa qolýam ayağım ellen maýyp boldy aýak. Ene bu gurunlay wapşa ýa qalyn sonra türmede Krite diýip bir ýerge gitdiler. Krite 5 ýyl Kritede sakladylar. Aşlyk dogur bir suw ýok, ýuwunmana bir kameraň içinde sistemi danýak, şu danýak amana aptalyna 7 nefer içinde aşlyk ýeme hiç tat ýok. Bir hamany berýän aharlary bir jam aýnak suw içinde bolay içinde bir kartoşka
bu kelimin ýafragy berýän naharlary sinne bir käşirjik bolamasa ya bir hamana bir aş al makaron bolamasa içinde bir 3-4 tane şonu ýany. Men özüm şeýle bir aşlyk çekdim, şeýle bir aşlyk çekdim. Yani iýmeni hiç tatmadım da ahirde bir kapsağın içinde duz tapdım, şu duzu yaladım, şu taýda aşlykdan. Neme kriti nirede yani Awudun nefe. o da nepen kritityny bol ýa nemettin. Awa 5 ýyl şeýle takladylar meni. Neme 8 nefer ýanynda başga da Vahabi tip nemeler barmydy oturanlar? Bizim la aşar ýurda olar goşmaýardylar. Aşar ýurda bilen olar goşma. Bloğun nomurunu bilýänmi? 8-nji blokda. 8-nji blokda ýatdym. 8-nji blokda ýatdym. Men öz ýeralymyz bilen boldum ki, ýöne son eşitdim hamana şo taýda öz halkyna Wahabist dip terrorist dip basylarlar bar eken. Şo hamana bize görnýär da biz 2-nji etažda, 3-nji etažda onşonla reşgeden teredinde şolog hamana ene şola palanyla Wahabistler şolar hiç wagt hosarlaryň görkezilmeýär şolar hiç wagt dip olary hi reşkelerinin de ağzına demirli koyguly hiç yer görünmeýär. Gafyrlaryň ağzına da dijurny madam naharlar dogurda bolmaly. Hosarlar görkezilmeýär bolmaly şolara. Olara hiç wagt boşamak ýok. Diňe şo taýda girdingmi, şo kamera girdingmi? Ine her açan ölüm ve ölümge garaşyp oturuvermeli diýip şonu ýanyk kepler isleýärdim. Görýärdim. Yani biz daşary ýurt bolandan bizden hamana korkup ay bilen hamana iyi diyarlar va bilen pasollar va bizden az rahat ýadylar bize. Hamana elime açýadylar. Kendi hamana da deýädiler. Hamana urýadylar, amonip pırdak getirýädiler, bir topar getirýädiler, ýüzgözler daňaly öýlerden sportsmen menenmi? Dayaw 10-15 nefer bir kamera hamana şolar girelerine meýle kamera girýärler. Diňe urmany durýarlar. Kise boksa bilýär, kise boks halta. Halta boks. Edil soklary şonu ýanyk etip urýardylar. Misal üçin girýärler hiç tat artarýarlar. Berik kamanatyny çagyrýarlar, berik gel. Hamana kiýsäňde näme sen kiýsäňde şo amolly şey diýär. Kiýsäňde näme? Kiýsäňde hiç tat ýokdyň bilipdiň da özüň. Ondan kiýsäňden bir mataçyk çykýar da. Onu bilemi diýip mataçyk çykýar da. Dogonyň ejeň kendip ýymyryň aşagyna elaýak bilen döwmeni durýar. Biz hamana kamerasyny 7-8 nefer dämi? Her aýtymyň başynda bir amon Vuru verilen urýarlar da aýtsa golýanym, vur kutýardylar. Ýenjip kutýardylar. Şu 5 ýyllap kutorýança şeýle bolup gezdi. Onuň diýähile hepde bir saparmy, iki saparmy gelýärler. Näçe gelýärler? Hepde bir sapar gelýärler. 10 günden 2 sapar, hepde bir sapar. Aş 10 günden bir hepdeden gelýärler. Ondan otay ne ola iň olakon bir hamana görünüp duran wagty kynçylygy niş amollydy. Adam öýde aşlyga bir tarapdan, susuzlygy, ondan soň wagty arasçylygy ýok. Hemmesi bir tarapdan beton, sawuk, kızgın, hamana sawukda bir kızgın berýän saňa zat ýok, ýerderim kızgynna saňa bir hamana sawuk berýän zat ýok. Şu tomasy şu taý kamerasy bir adial, bir prostin, bir deneň hamana hamana şu ýatýan ýerim. Şu tomasy şeýle geçýär, hamana ne kysy boldy.
size kızgın berýän bereýli, ya size bir adyal bereýli lişne, ya ne Thomas bolly, size amany ventilator bereýli, ya da size bir innamyň sawutýan eşik bereýli, yo onu hiç şeýle näme hiç şeýle bir zat ýok da aýtsa golýanym. Bir kömegi zady ýok. Bir adam şu taýda many bir innamyla bir aramışda bolsun, innam jany bir zat rahatlykda bolsun, onu ýanak ýok. Oho men ol amaly gep burýanna bir tarapdan ve aşlykly bir tarapdan ondan soň aşlykdan şeýle oglarla zat tuturdylar. Ol bir seň zatlan vaýlanýa. Tubik diýip bir kesel bardy. Eşitdiňmi tubik? O tuberkulyoz diýil ya da tubik diýil. Ha, tuberkulyoz. Oglarla tuberkulyoz tutup ölýärdiler şeýle. On tuberkulyoz da näme şu sadaky zatla ökün bar, ökün. O. Şu taýdan başlap birinji şu gripleme bilen başlanýar da. Gripleme bilen başlanýar, açlyk bilen başlanýar, kirlik bilen başlanýar. Onun üstüne girip seni yenip gitýärler. On şular hemmesi toplanýar, bir tutsak şu taýda kesel bolup ölsün, tuberkulyoz tutsun. Öylerde şu sistemini näme üçin haman şolar menlerinden darlaryny gyzyklananda sistemi näme üçin diýende sistem şonu sürü gorully ştada tutsakly ölüp çykdyn ştada ya ölmeseli de kesel bolup tuberkulyoz gitdiler ştaýdan şey diýerdiler. Ondan men özüm derim ökünüm meni tuberkulyoz boldum şeýle. Men gatty şeýle ejizledim şu kamerada, şu sistemde, şu 5 ýylyň içinde. Ondan hep wapşe maňa bir soňun hakyny berilýän haky maňa berilmedi. Meni näme diýin? Men aýratýyn orýardy şolar şu taýda. Ona şu başlygyň ýana baramda, türmeň başlygyň ýana baramda, ine şu kriti 5 ýylla. Yo. On her kim 2 ýyl ýarym otursa, ine açyk düzgüne gitýärdi, bilýärmi? Yo. Açyk düzgüne gitýärdi. On menden soň gelellik gitýärdiler. Haman 2 ýyl ýarymyny doldurup, ýa 3 ýylyny doldurup bir sistem kanun beripdi. Her kim haman 5 ýyl bolsa 2 ýyl ýarymyny doldurup gitýärdi, ýa haman 3 ýyl bolsa 1 ýyl ýarymyny. Karosy açyk bolýanym ýartyn oturmaly da, şu taýda bir kanun el ýartyn oturup gitmeli. Haman açyk düzgüne gitmeli. Boşamaly ki, ýani açyk düzgüne gitmeli. Haman bayram alym, soňyany Sohana diýanak ýa-da kän tutpa da haman şagally we näçe bolýanym şu kanun, şu hak maňa berilmedi şeýle. Sebebi şol dini näme bolan soňmy? Näme üçin? Hawa aýtsa bolýanym şu. O näme üçin? Men diýelemi diýelemi men garalypdyrlar şu taýda. Näme statýa bolsa goýup bilen goýupdyrlar. O men gapyn kakardym, gapyn kakıp hamana düjül çağırırdım. O näme üçin men bilen şeýle etýän men bilen o molada bize näme aýtýan bar başlygy aýtdy. O diýerdiler maňa. Men näme bolýar, men başlygy görjek onda. Başlygy görjek onda men näme on bir başlyk bar ady kömek fary näme ady. Kömek. Yaman adam tutuklary da kömek fary. Kömek fary. Yaman adamdy. Ha fary diýerdiler maňa. Omşun ýany burun ertdiler meni. Men ne fary dedim, başlyk bilen gurulşyk dedim. O näme üçin dedim, rast talabinke dedim, maňa bolmaýar dedim. On bardım şeýle, kapdan girenim şu, meni sevip garşaly.
sevunç keple veren. Amana ayağı bilen, eli bilen vurup, oturuşta da deydi. Sevip, doğanın fikrini içine arakladı. Sen Vahabist, sen terörist, sen neydi bu Türkmenistan hükümetinin neydi oluşturmanı gelene olan içine arakladılar. Ağda palanın ajlarında padenliği. Eyvah bala kim oluyor? Men vapşa olar göremem. Nedir oluyor? Ola dedin şehrin içinde tutulupdular. Men tutulmamdan evunçak 3-4 ay evunçak ola tutulupdur. Ola şehrin içinde men Karanisa'da tutuldum. Aradım ne açsa kolyanım diyelim olara da yaplattılar da. On men şeyle dip kurrum beremde rastgaleminki ne bolup dur tutsakla. Onu hem şu başa dönölü şu İran taraftan ya terkette yaşayan niyedim de o anırda telhimi yok mu? Yok mu? Yani İran tarafından granit yani terket neme diyen Goro yok mu? Neyle ki Türkmenistan'ın granitesine kolu gelip biliyorsunuz. Sebebi İran tarafından saklanmalıdır abi. Ya eşten yok mu? İnternet gitmiyor diyen. Alo. İnternet gitti geldi. Yani ben forumu kaytalayın, eşitmedik olmam mümkün, internetin gitti de. Yani İran tarafından terket korulan yok mu? İran askerleri tarafından. Koruluyor. Ödümüz ne? Yolumuz safarsip, sadece tıklayı malımız gitti. Onu da izine düşersiydik da. Ödümüz safarsiydik da. Yolun belki koruluyor hava. Olur da atlayan yok mu? Bu tarafa geçendi. Zaten geçirmeyecek oluyorlar. Yönü bizim hem malımız gidip paraya deyip Kavadırak'tan geçtik. Ömür boyuna alyanken Kavadırak'tan geçelim. Ya o tayda şu mal vakmalı ruhsat veriliyor mi? Terket yani neytralinde onu var da iki deme terketin arasında. Yok ruhsat verilmiyor ki yönü diyeceğiniz ömürlük biz ömür malımın yüzünden ömür tafarsip ömür çıktık biliyor musun? Görmediler daha bize görmediler. Ömür hamana gizleyerek gittik. Doğru. Günahın neyine bolunda da ben o deme detaylı kendim ünsürem okuyorum. Yani şu türmen içinde adamları adam yalık taklamadılar. Onu ağaç öldürüp, ketelledip, vurup yencip görmürler. Bir de etaatı gıdıklandıran daha çok ayı. Günah bolup bilir, yanlışa bolup bilir. On cedadan bolup bilir. Ne tüy edip il kesiyorlar. Okey, yılları kesilliyor öyle. Buna bir adam yalık yani her adamın düdüğünü var. Türmede yatanla da adam yatıyor hayvanlar. Yok kanun boyunca da gitmediler. Her bir adam bilen kanun boyunca. Sen kim bolondun? Sen hiç adam değil 22 yaşlı oğlan Vahabist bolondu. Türkiye beylek bırdat bolondu. Men bir cödüm tuttular meni. Bir cödüm tuttular. O yanımda akıllı ama onlar da bir tutulmadılar. Onu oğuttular. Doğru yanımda akıllı olarak 40-45 yaşlarına vardı. Onlara şu mamen ok bilen atıp onları öldürdüler. O İran tarafından soğurayan adam yok mu? Bu adam yok mu? Öldürüp görmeli mi kendi? Bu Türkmeni bir iyi diyen
inleyen adam yok mu? Şu öröklerde ne granitse da bir adam öldürülse dünya ayağa alıyor da. Bir adam avul. Yani. O İran'da da ideyan bak ki yani ne o olan ne haber var o tadı ne mort veren. Ola atyalla. Atyalla din atyalla. Kelle olsun yürek olsun atyalla. Sizin elinizde de yara hiç tat yok. Bizim elimizde yok hiç tat yok gayet. Ben senden bir İsleyen dağdım var da. Şu oğudun nepede Krita'da yaşandı. Ne size terediyen adamın atları gerekli. O şu tayda yankı Amon'un yankı urup yencit öğrenlerden o operlerden türmen yolbaşçılarından bilen adam olsa bir de şu at en önemli deme at şu adamın adı gerekli. Şu kömek sarı. Şunu tanıyan. Amorlan biliyor musun? Hiç vakit aklarını aytmayarlar ya yüzlerini görkezmeyorlar. Ya. Şu amorlu diye aman şu Türkmenistan'da halkı gurunu da şular öldürse de şu urk bu kallı yengist bu kallı ama bir tutak öyle ayta da aynı bir tavuk ölüp giden yanak ya bir hayvan ölen yanak ola şu öz prezentleri men özüm ırsat beriyan nepşine yanak kepleri de estimden şeyler. Urk bu kallı ölseniz ama öldürseniz benim işte ziyan yok. Dilen kep yanak şonu kepleri de estim. Ya, ruhsat verilen hiçbir nemeti yok. Cezası yok. Sonra aman şey diliptir da. Ama onlara şey diliptir. Şu amorlu diye hemen yetim diye olan ne eneler var diye ne atalar var diye ama devlet onları taklap şeyler yetiştiren hava. Be. O devletin bir yani internat onun yani yetimler nemeti bolmalı o mektebi mi internatı mı? Şu taylarda yetiştirdiğin olmalı mı? Olan adım ne mi? Olan adımım hiç kim bilmiyor da. Ola hiç kimin gurleşmeye ola. Gurleşmeyen bilmiyor ola. Ola bir ne mi diyeyim? Bir hamana bir maşin güdüğünü ötür o tank oluyor. O. Sen yine de elini hareket ediyen o internet kendinden korkuyor. Onu saklıyor. Yani internetin kovuşak. Ondan demedi ya. Elin kendi hareketlendirme. Gayret et. Hadir da şu tuberkulozun adı badam eline. Hadir da şu tuberkulozun nasyonelleri bağmen şu ekonomide. Şu en tek bir hava tavuydım mı, üşüydüm mü bellettiye da ekonomi. Ay bu sizin o bu yerlerinizden canlı çıkarıyalak değil. Entegem bu daim yalkan yerleri var. Canlı çıkıpsınız. O olmasa olur yalak şeklerde adam avat çıkma mümkünçülüğü yok. Yok. Ölen kim var şu sistemde? Kamerada. Ken mi dönüyor? dönüyor? Yanımda. Kavga ölen kenle. Sen ne yıl oturdun şu tayda? 5 yıl mı? 10 yıl mı? Kamera sisteminde 10 yıl, 5 yıl oturdum. 5 yıl oturdum. O 10 yıl oturdum, 5 yıl şu kamera. Ama 5 yıl oturdum. 5 yıl açık rahat oturdum. Siz oda. O da nefede. Sonra bir banlisaları var. Hava oğudun nefede 5 yıl oturdum.
Ölüyüp çıktım da ölüyüp kan suyadım. Dine men la soklaha metşeyledi. Kesel emmedi tuberkulyoz kesel yokoşuk. Beşillen neçe adam ölönünü gördün ne öldün sen görönü. Men öz görönüm 4 adam gördüm. Şu kamerada Görönüm öyle. ha. Hava kameramda. Ondan men şu tuberkulyozlar banlita gitdiler. Sokun banlitası var. Doğru. Men tuberkuloz aramda doğru karşı almadılar. Şu banlita varamda. Men ökönüm doğru su eken ökönüm. Onu da bek kriti sistemden geldi deyip kriti sistemden geldi deyip pul molmanzın bir şekilde günümü onun saklap yine de yedime vurdular. Hiç tabletke vermeyene. Pulun yok deyip şeyle oluyor da. Ola pulu yalla. Doktorları, vraçları, onun şu gelirleri var, ayarları var. Sen aman ben yetada bir tane tabletke o mana dalıp bir tane yine bir amana bir bada kellagıra o mana dalıp ya bir korkavuz bir zat ampullu olyandır o kolla. Evet. 30 mana dalıp tatyadılar. Huday saklasın. Huday saklasın. Dermanlarını satıyorlar. İyilikçilerlerini satıyorlar. Produktör. Ama hani produktörde değil, stoklanma produktörler de şolar satıyorlar. Ay bor tağaman çağalan yanına dolor gelipsin yenen atan yanına o gözün aydın o Ya Hudağa şükür ki ödüm tadı gelip banlisa dağıta yatıp benim atam doğrulum karnaşlar gözleyip dağıt olup dayanıp Hudağa şükür ki yönü onu da ökün ayağa ok deydi ayağa gitti ki ayak yönü duda ama onu da Hudağa şükür ki işte ok degen ayağım üstünde durup bilemok. İşlep bilemok, durup bilemok. Önde fizik çağam mı? Hedir zayt anlamak hedir. Bir iş kavu işim yok. Yani işlep bolanok. İşlese kolyan işlep bilemok. Onu entek havata uyanına ökün. Entekte havata uyanına ökün bir taraftan, ayak da bir taraftan. Ne başka ne mi diyeyim yaşlı? Sen bir adını soyadını yeni de bir sefer kayıtlasan dinleyicilerin beşleri öyle adım mı? Oo. Öyle adım. Oo öyle adın. İsa. O İsa o soyadın ne? Kakan ad ne? Familyan. İsa sada familya hamana kakan adı bilen tutulmaya bir ayrıtın familya var İran'la. Türkmenler. Gök. İsa Gök. İsa Gök. İsa Gök. O müyle Türkmenistan'la İsa Abdurrahman oğlu yerdiler bana. Kakamın adı dedim adı Abdurrahman'la. Emma sada adenli famil var. Hamana Kurban ağatı var hamana. Ya İsa Gök. Ya hamana aydı kucuğu hamana. O düşündüm deme İsa bu ne için soruyan? Ne sen şayatlık ediyen de başında geçen neme o biz ne Türkmenistan devletini halkara füyde verecek oluyor. Yine sizin haklarınızı idina alıp verme için. Ver. Ölmez barmal olsa barar. Sizi şayat hükümünde şun için adını tekrarlap soruyan adın bir yazgıda kalsın deyip soruyanlar. Yok. Ama formal da fora ama barmal olsa da baraylı. Suudiye nerede oluyor ama şahittir.
Onu şu beren gurrunluğun için köp sağ ol. Senin yadına düşen atlar nemeler olsa ne yankı Gurvan ağa var. Gurvan ağanın üstünden bizi taparsın ya da telefonu edip bilersin. Yadına düşen neme olsa o epizodlar oluyandır. Bir de hakiki başından geçen zatlar yerek de. Adam atlı, tarihli. Bir oper var, yeni bir oper vardı. O da yencik tadı edip sevip ağırlı diyadılar. Oper. Adına neyme diyediler? Ağırlı. Garlı. Ya, o ağzına doğanın fikeyin, eceğin fikeyin. Ağzına. Eli yetse vuracak da eli yetse. Aptalından geçen de dip diye beni. Öyle garlı oper toy adını bilen o şey oluyor da. Garlı. Qarlı diyadılar, oper qarlı. Yani kömek sarı da vardı. Onu yazdık. Onu önkü nemelerim aitti. Kömek sarın hikayesi ullokan yalak görünüyor. Sarı dine memmelerle böyle iyi memmeler şu sarı. Ne? Ama memmeler sonra ne mi diyeyim? Enesinde atasında ot yakıp da otlan yağlılar men şon. Şon yağlık memmeler, şon yağlı oldu memmeler katı oldu şu. Men doğru hamana bu ne edendirin, bu ne edemdir olsam men bir tutsok da. Oo. Yani yaşım yok şu vakt. Yani sana yükleyen demeleri ne Vahabist bir yani bir zat taptılar. Terörist diyen bir zat taptılar. Bunun hem becesi adama bir günah bildirip demetme için ne. Bolmasa ne Avrupa'da ne Şveç'te bile darbeye gelen arasında şirket yok da. O yani adamlar basıp atıp demetip görünoklar. İran bile Türkmenistan'ın arasında şirket bolunu bilen Angriyan nakit öz Türkmen'in ya. O zatları yankı atışman, demetmen yönü rahat geçip, rahat giyip durur yalan edip bol yara. Bu da atlar ne yemeğe gerek? Ey ne erin vallahi. Mene şu bir hili yurt şotayın, bir ne mi diyeyim, bir kaprisini yurt gördüm şotayını. Kapri. Ne? Bir hamanı giyce öz halk gurrun beri, öz halkı. Oğlum. Hamanı giyce bir saat kən geçip olmaya şehirlerin içinde. Ya hamanı prezident geçip baraya her kim öz evinde oturmalı. Prezident geçip baraya deyip biz de soktu ki biz türmede özümüz türmede. Biz yine de türmen meydanına içerik girin hamanı bayram aleyhin içinden prezident gidip baraya içeride turun deyip bize taşımı alıp mentle. Şundan düzgün bolup durmay. Bulun demeti hikayetken bolya İsa köp sağ ol özüne seyret, o tağlığına seyret, o yadına düşünmesi olsa canı dip demezsen Kur'an ağa versen gereği. Bolya, men namaz okuyacağım. Ha bolya namazlan demelen kabul olsun. Salam melek yaşlı. Salam Kur'an ne deme idanam dinledik. O yaş oğlun ne şular o Vahabi ya neme olanın yakacak yerlerini hemen şu zatları akılları yetin o kan şu adamlar. Ot bolunu alacak kalat ne? O ne. Ne bulun edip gören zatları hiç demez bilmedim. Bulun insanlık nemesinin en sonki yeri de o insanlığın biten yeri değil ya da. Men bir zada göz getirdim de. Şu Kıraniyse tutsalı.
çok mo diye malın yerinden ya awa bir ümür bo diye bir hava çarşıya da şonya tutunan ýagdaýynda bir yaralı bolsa şoňa töhmet bar ýükleýärdi. Şu görgüni men bile oturdum da. Giyjini ağlardy. Günahda adam öýet belli. Nizaşdy o gaýdan hakykatan ma. Bu Wahabist bir ýükledi, terörist bir ýükledi. Agyna tüýdüň ýedi gider. Näme ýaşy bir fiýatatdan başgar ýalar. Näme ýaşy zada düşürür ýalar. Aqara haýara bilen. Har bir töhmet ýüklemeli öldür günahkar atypdyr, yaraly bolupdyr. Öldüm aqtajak bolup pasolyň ýanyna, daşary işmeslerin ýanyna, başga ýerlerde öldüm aqtajak bolup terörist diýip. Teröristin näme diýip men agyna tüýdüň ýetinden. O diýär, bilmetnere bödünleri bildirýärler görüli. Yepdesinde mellem hiç bir bilimi yok, düşüncesi yok, anı yok. Bir sağa da. Şu 5-6 yerine ok döktürsün. Ayağını dur bilene, işleye bilene. Öyle anırdı ne mi? Hoğarlap da soğuk yerde saklap üykünü düştüp tüpürkülüyor. Anırdı ben öyle yağında oluyorsun. Hiç ağına kar aytıyorsun. Ay gayrat eden şöyle tablet görüm. Gidip var ya rahat bir. Şu da pul verden bir de bir yerde bir yerden basarıp aytıp kurup görüyor. Görünüm kendi yanında o. Ne bir adamın ömrü kül diýilýän deme de bir adamın ömrü kül diýen. O iki adam ýene böldürenler. Oňa jogap hiç kim bermeýär. O türkmen ölene tiňe ölen ýalak neme Gurwan bu geň demesi var. Adam hatawa da vurulan okdur. Şerhedin o tarapynda da bu tarapynda da. Sebäbi belki de biz ödümüzi tilam yok, ätkerem yok. O ilem şonun alak. Yani bir ahun yok. Ödem ahun. Ahun o. Kulaktan ahun. Şu ahunun şu daha yeme maliyet diye de şu sıfırda diye bu telefon et diye bir motorun o diye herhede aylanaylıp bir de görülü geliyor motorun şöyle aylan diye. Ağda şey ömürlük var ya, kışın onu ömür var ya, ömür var bana. Her bir adam yanlış biliyor. Yoluna tarlatta var ki at olarak öldürüyemedi, bir de yaralı. Ne çok yaralar irinlep qalap bir illa olarak iş var. Bu ne atmak ne mereti elinde yara var bilen yara yok qavap tutada sen. Atral qavap tutada sen sağını elinde yara var. Dur diýsem duracaksın. Gideri yeri yok abi. Taşını ayıram qavdı tuttu Allah ne berjek adam berdi. Atallarına da oramdı ne mi? Sen terörist diye, sen Wahabist diye 100 tane diyeler, bu yükleyerler. Yani bunu ayağa çıkıp Gurwan ne terhet demesini men biraz beletçilim var da bizim awu diýedik de. O hemme ýerde tikentim var. Onun bir neutral neme var. O aňyr İran tarapyndan bir zat bolmaly. O yankı Türkmenistanyň nemesine dikenik bu tarapına geçmesen lokan bir sen atıp öldürüp görmeliyle zat yok var o tayda bir sen düşmanın değil nemen değil sen öz soydoşun. Şu granitde bolmanı ne? Şu granittan çekenler bilýän onlar İngilizler bilen ortlar, İranlar bilen ulaşıp çekilen paylaşılan yerler de. Öyle paranın adımı yok. Bir berde tutuyordu. Ondan kendi berde. O timin yakını paranı yer yok. Yani doğrusu Türkmen'den toprağına girdi. O tim katı anırdı o. Bu Golpörön dağıtları 21. asırda cehaletin ettirýän dağıt. Deme Gurwan şuna bir adamlar yani düşünce olmayan oklar. O en pavonlu nemeli adamlara olara düğünden deme. O düşman, hakiki düşman elheden şunun birem yoktur. Ne yurdu içinde düşmanı var da. Ne şunu görüp bilen oklar. Milleti yok ettiler de. O yani düşman ne adam bilene ne şey çıkıyor da. Burada diyen yala. Ne bir Türkmenistan'ın içinde ödünde dören düşmanı temizlemesek, aratalamasak bu millete mi olup bilecekler? Düşmanı ödünde içinde oturuyor.
O da men yerbedem şol. Ay bargam öz kellesinden çüýre diýdi. Owo, kelleden çüýrüýär. Şu bir gurrun ýadymy şudy. Aýdy ber. Dedi şu döwlet var, bir de allap çağalayan ýaly bolup, aman boşaýaňyz diýip biziň ýerimizi saçdylar. O yalandan allap siz boşaýaňyz diýip bara biziň ýerimizi saçdylar. Ýeredäki ýeriňizi çalşdylar. Bayramaladyk, bizi dady getirdiler. Çäjewe getirdiler. Indi men kritemden sonra ýana, kritemden soň. Ay öýde ilistraly bir gawrak ýaşaýyş bolup bayramanda şu ýaşaýyşy böyle görüp bilmän telefonda öýde bir gepleşýärdi. Şoň üçin bilary ala boşaýagy diýip ýükläp şundan koýdy. Emäkde çäje oturmasyna gitdirdi. Öýde bir takladylar. Ola gawy ýaşadygyndy görüp bilen hakda. Tutalymyz biterken iwiçi produkty haledilik öz pulumyzy bilen alýardyk. Üýşürip oglanlar bilen üýşürip da. Omşo dağlamızda halediliklerimiz, viltiliyatlarımız, produktlarımız ne kadar ken, köp. Olan hemme qarlı şeyle näme boldy. Ondan soň biz gelemizde allap çäje getirilenden soň ondan oglanlar da näme? Olar da adam da, gözleri we kulaklary we adamlar. Taýda türmede bir amana var, muň adamy bir üçüdülük bolacak yerik getirdiler. Be. Şunyam ýaşul aýtýar. Dar yere var. Dar yere getirdiler, dar yere. Owo. Hamana dar yere getirdiler. Araççylygy wapşa gawda. Danyak az, baniya az. Bol ýatylýan yer kiçi. Owo, 300 adamlyk ýere 1000 adam salsaň sığmaz. Nädip ýaşaýarlar? Ulu urun staýda, olara bir daşary urun ýaşuly. Ulu urun staýda bir allap getirdiler. Boşaýaňyz diýip, siz ýurduňyzy gitýäňiz diýip allap getirdiler. Ýalany öwrenen. Ondan oglanlar da gelimizden soň näme boldy? Ellerini moýka alyp, ellerini leze alyp, özümüzi kesdik. Kamana biz ýene de biz öwrüp öňkerimize gitdik. Şu taýynyň başlygy ady adamy men o. Ady näme gaýşyň? Yaman adam da hewr o da Farýany. Şu kömek Farwa da aýtdym adyny. Şolar ýaly adam da yaman adam. O da nim 20 ýankyýalyk amon getirdi. Oglanlar şeydenle. Biz şeydemizde 20-30 tane amon getirdi. Daýy amon. Siz taýda ýaşajaňyzmy ýa-da ýaşajaňyňyz diýdiler. 20-30 tane amon hemmesi daýydy. Bizde tutsak da näme? Bir döwletiň aýatyna biz. Oglanlar da hem hamana gorkup moýkalarny taşlap Bortopor orallardan ýeňterlerinin tutup idirdip, ýakalaryny tutup, ekidip, küýrep, ekidip, zal ýatyra tokýadylar. Şu keplýän orallary. Bu çärjoň gurrunda ýani şu wagt ýaly. Çärjoň haýsy türmesi? Şagal diýdiler, şagal. Şagal diýip türmesi. O bilýän şagal diýip türmesi var. Evet. O şu zat mentleri miniteler derim, itýanlyk terbiýe gören. Ya gara siz demme Türkmenistanyň türmelerini o bizden gowulýaňyz. O şagalny. Bayram altyny odan depelini. 10 ýyl otur Gurbanlaý. Gurban 17 ýyl.
Ay Allah kuvat Oturan versin. ben aşağı. Allah kuvat versin bu başınızdan geçen zatları. O imtihan uğruna uğur közmesin. Ay şu yankı sonk baran yerimizde de şu tayı. Şu götüngü manada kunluk tafılana, baklaşkı tafılana şu tayda. Amana var 10 hatta otok. Aha. 10 otok her gece şolon osur baniyeti osur. Her gün bir tane otoğa osur etiydi. Doğru. Kur'an ağı bolya bu onda siz bir nemeğiniz namazınız bilen olun. Böyle. Bu ustayda nemede